Adam aýdylandan soň. Ýaka ýan goýduk hiç kim çykan ýok ugrama. Ýaka goýduryp ýanyňa adam çykmazlygyň peýdasy näme oň? Gaýta. Ýanyňa pälwan alda gel ýaka tutjagyň bolsa. Bir dişini geldi geldi. Ulan da bir çıkmadan benim. Rozyýam tutjakmy ýa? Baýram bilen tut, klasdaşyň bilen. Han Han çykan ýok aly kişi. Haýyş edip atyp durduň. Ha ýykylyp gitdimi? Ýa ýykylyp gidipdir onyňyz. Goýuň-da bu iki ýere tutdurlar. Ha ýykylypdyr o. Indiki sapar ýykar edip getiriň. Ýok, o ogluny aýtdy diýip. Ana reaktiwny pälwanlar diýdik, ýaş pälwanlar. Näçe sany boldy mana? Bäş, ýene bir sany, iki sany, üç sany gerek. Geliň indi. Gyzlaýak, daşlyk. Gel-ä ýazdyr adyňy. Saýat, Garabek, bar bolsa, Mürzebeg. Amderýa uçastka, Galawnoý, geliň-ä. Ýene üç adam gerek, bäş adam ýazdyrypdyr-da, ýa bi. Boldy. Durdyş pälwan. Durdyş pälwan ýeňiş gazandy. Goldaňyz! At ber, ber, ber. Märek bolsun. Hawa men goňşym. Ärnazar pälwanyň ýegeni. Anam. Durdumy? Gelsin, gelsin. Reaktiwny pälwanlardanam Berdiş orta çykyň kiňem. Tördiň. Berdimyrat bilen Berdiş, Emin bilen Babajan çykyň orta. Ortada çagalar gaýmalaşmaň-ow. Gör üstüne. Şo zadyňyza düşünmen size. Hany getiriň okaýyn. Baýram Podoldan iki köýnek, Şükür körpe 250 müň, Döwran hemsaýa hemsaýa nabor i 500 müň. Gurban Gurbanow Perman bir köýnek 50 müň. Babiş Ketan bir goç bir mal. Döwlet kazy, Karopka köýnek, Pirlip serdar 250 müň, Hoşgeldi ýegeni 250 müň bilen bir köýnek, Erkin pälwan 500 müň, Muhammet Guda bir köýnek bilen bir ýalyk. Bayram Pah 1 milyon. Şeýmerdan Ketan bir köýnek bir ýüň ýalyk. Iýe doly 500 müň. Ýagmyr mugallym bir köýnek. Aslan Mäti 500 müň. Baban Pälwan 500 müň. Çary Jorakly 500 müň. Ýerde basma pälwan, ýerde basyşmasaňyzlar-a gaýrat edip. Çary Jorakly 500 müň. Saparmyrat Mäti Mömin bir ýumýalyk bir köýnek. Öwlüýaguly Çünnek bir köýnek 200 müň pul. 200 müň 200 müň. Soň Allamyrat mugallym 500 müň, Sadyk mugallym 500 müň, Rahman çempion 1 million, Şaman pahtan 250 müň bilen bir geýimlik mata. Haýsykda? Babajan finaldadyr. Manyn da alyn. Gel Babajan. Bäri gel. Endi Garabek pälwanlar gelmez diýdi. Kenara çykarma. Oňa barmaýardyk. Ýanda. Ýusup, Ýusup. Näme boldy Babyş? Kim ýykdy? Berdimyratmy? Berdimyrat. Berdimyrat bäri gel. Berdimyrat 20 adyň al. 5 minut dem alyň-da, srazy orta çykyň. Finala. Hany Ýusup, Ýusup hany ýaňy gelip diýdiň-ä pälwanda. Kim ol? Hany nirde olar? A bolaz sen bu ýerde tykylyp durmada köpçülige bir getir-ä şolary göreli. Sizler ýaňy Şony aýtjak, şony getiren ýaňy Ýusup getir. Ýusup. Ýaman Gaýrat ediň-ä ýuwaşrak boluň. Tagam kelle çydan ýok ortada. Tapyly, janym agam tapyp otyryn şoň aladasyny edip otyryn, edip otyryn, edip otyryn. Erkinine bäşim demini alyp otyryn. Oňatma, oňatma ýagdaý. Adyň nedir? Azat. Azat Garabek, Garabekden. Erkin bilen Bäşim pälwan orta çykyň. Hany ortany sowatmaň, çagalar sizler gidiň. Şir! Aý garyn göz ýörän ýerinde doýuryp ýören oglan ta Şir. Hany Şir gel-ow çykar adamlaň. Azadyň Azat o finaldan soň finaldan soň. Hana ýaň çanak bar goýuldy orta çykan ýoklar. Çykyňaý çanak alanlar. Han Bäşim bilen Erkin çyksyn-a. Kaç. Ýene ýazdyr-a biri. Ýok. Bäri gara, beýle. Häzir Ýusup, hany ýene bäri gel sen bäri gel. Bolupdyr ikinjiden gelip otyr häzir. Näme, hany ýaňky reaktiwny pälwanlardan orta çykmany finala çykanlar ikiň. Babajan bilen ol Berdimyrat. Sowaşdyrmasaňyzlar ortany gaýrat ediň çykyň çalt çalt. Aleja, şu ýerde ol saýarak ýer tap bermem berer. Ýol finala. Aw, ay Bir mal var olarda. Ne var şolarda? Finala ya o yere yazdım da dört oğlum. Ýa Durdyş. Ýa Durdyş aldy ba, ba, baýragyny. O Durdyş aldy. Indi bu ýerde Babajan Berdimyratla Babajan şolara bermeli, näme bermeli görün. Mal boldy, boldy, bar taýýar mal. Erkin hany ýanyňdaky oglan? Bäşim, çykyň orta. Beýle özüň garaşylan görüşini. Saýatdan o Bäşim, saýatdan. Ýok, dördünjäm gel oty diýdiler, şoňa aýtdyk-da, sizler dem alyp otyrsyňyz, tutubermezdiňiz. Hany dördünji, hany Ýusup, hany gel oty diýdiňiz. Aý, uly pälwanlar bije diýip dursa. Hany? Boldy. Berdimyrat pälwanyň serpaýyny beriň. Bir mal bolmaly. Ikinji gezek ber diýseňiz berem. Goşun erkin daňa. Tört boldy. Azat bilenem şuny ýazyň. Oba demin alsyn. Ay goýaň ay. Berdimyradyň serpaý Aý han näme Ýusup bilen Jumaguly nirde? Mallar daşyn Ýusup bilen Jumaguly bir siňdimi ýalar. Ýok, berendir de eltip bermelidir aňry. Aý bular näme tutman durundy? Häzir dört pälwan boldy baryňyz. Ol Berdimyrat bilen näme täze bir oglan geldi Azat. Ol ikisini bile goýaly diýdi, Bäşim bilen senem bile goýaly diýdi. Bolupdy, näme gerek? Hawa. Aý, ýaşamda mana öküz, öküz, Aleşa. Bravo. Aleşa, Aleşa al. Bar, ara. Şuradan düşek ýazaldyşlar alsana. Näme al Adyň kim te? Alýoş pälwan ýeňiş gazandy bir mal. Mal beriň. Aý. Mal ber ýoldaşym. Erkinni tutjakmy? Erkin bilen Azat pälwan. Berdimyrat bilen Berdimyrat bilen Bäşim pälwan. Ber ara öl. Kurban ağa. Bäri garaňaý, bördümdi pa, ýa atlaňyz aýdyp aýtdyň, şuny etmäliň. O Berdimyrat bilen Ýok, et, bir müň, bir müň pälwan dördüňem gelseňizler-eý. Ha? Ýok, özleri. Bäri gelsin hany. Ylalaşyp otyrlarmy? Ýok, bäri gara. Bäri gara Azat Garabekli. Bol. Bäri gara onda bara ö diýmäňde bijatyň-aý, ondanam bir zat bormy? Bäri gara Myrat aga. Myrat aga. O Myrat aga. Öküziň ýanyna ýene näme goşjak? Goşjak näme? Bir million goşdum ya. Bir million ya malyma. Rahman bir million goşjak. Alýoşa. Şöyle otur bir sandan çek çek. Düşek ýazyldy düşek hepsini. Başaş aýdarna. Toýam şurada bolýarmy? Ýok, dördeden birden gije çekip ýok. Ha, 20. Näme diýip? O gyzyl haly ýazyp goýdum mana. Alla diýdim halyny. Ýaka göreşe çäkmenli gelmeli ekeniňiz, çäkmenli. Çäkmen tapyň-da tutuň-ow. Nazar bilen kime şol Şatlyk. Çykyň orta. Ýalaňaç çykdyň bolmady, golny barbadak ýaly. Çary. Düş. Han pälwanlar göreşiň goýup durman bizlerem bilýäsene. Hany ýaka ýaka çykyň. Tabak aldyňmy çäkmeniňi alda çyk, bolmasa dogry tut. Ýaka tutjak bolsa çäkmeni tapyp çyksyn orta. Baýram aga, kömekçiň hany? Şir. A bu ýerlere-de garaň-a bir orta süýşüp barýar bu çagalar. Stol gurar ony adamlar özleri. Nobat, bular näme, ýene-de azajykdan soň orta girip gitýär bular. Çykawera, ýek, tutma. Geç yza tarap. Aleýkum salam. Toýlaryň Niçin sen klasdaşlaryň? Han öýle aglyň klasdaşlarynyň göreş tutup bilen o da şora çyksyn. Bellemeli Anna kelin ogly Bäşimden bir mal goýdy klasdaşlaryny göreş tutdurmak üçin. Han öýle aglyň klasdaşlarynyň kim göreş tutup bilen o da çyksyn diňe şu öýle aglyň klasdaşy başga adam gerek däl olara. Ha, tutjaklar ýazdyjakmy? O depdere ýazýaryn. Häzir tut, parlaşdyrma. Gol, goldan, Şir klasdaş, bu gaýraty da çagalan kuwa. Indi süýşmedin meni oturybersin diýseň ortany alýarlar. Ýüz berseň gizlin taýyp gitýärsiň. Gaýrat ediň şondan aňyr geçmäň haltadan aňyra. Ol şir klasdaşy urdy. Pälwanlar dikleşip dikleşip. Alýoşa, hany ýaka tutdum, nobat. Hany ýakadaky adamlar. Aha. Göreş tutjakmy? Ay ýolum bar bar, düşünýän adam barmy? Men bilýän ýerden dört gezek aýlasam. Boldy, sag bol. Hany öýle alyň klasdaşlaryndan. Kim gitdi? Erkin, Erkin finala çykdy. Erkin, gel bäri. Azat bas. Iki çanak goýaly. Bagyş, iki çanak goý. Ha öýle alyň klasdaşlar gelen ýoklaý. Atlar ne alalım? Boldumy? Nazar pälwan ýeňiş gazandy. Ha goýmy tapyrmy? Nazaryň baýragyny görüň. Ýaňky ýaka Nazar bilen ol Köýten dagly oglany. Mana şul kişi bolýan ýaly. Bir günlük mata bilen. Nazar baýragyňy alyp git. Alyp ber. Kamera alyp ber. Öýle alyň klasdaşlar Aman, Rozygeldi, Guwanç, näme Nurmuhammet çykyň orta dördüňiz. At tutulanlar çykyň dördüňem orta. Geldi geldi geliň. Näme Mürzeberden çykyň diýip gygyryp dur. Hoş. Häzir dört oglan tutman şolar çyksa. Onda goý. Goýarsyň Juma. Taýýarlan goýaly. Huç gelin. Kiçiräk kiçiräk. Ber ber. Aman. Arkadaşlar oğlum. Kime yana kuşak? Dur yavrum. Girdi. Yatırdım ya. Son anda girdi. Çar. Azat elin goýurma. Şükür ha. Sizden ses çykan ýagyndy garşyň gelse bular gitdi. Oçur ýetdi. Goýur. Berdi goýbermediňmi Azatmy? Azat elin goýberme. Ortada aýlanmaň çagalar çykyň. Berra, gel berra. Gel berra. Ala alsılar, al. İşte adama bir degmen doğru etti. Oh. Alýoşa. Garan şonuň gowan oglanyň görüşini çar bolup derim. Men gözümden oldum. Adam yok. İmen etmeden rahmat buyurdu. Üç dayı uza. Öyle al, bırak otur da yapalım. Lan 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 lan. Tuturlar alamam. Çana koy vermekine. Çana koy da. Buyur şu tarafta onu şey. Haydi. Baýram molladan iksan çanak ortada Baýram molladan 100 müň bilen bir köýnek bir ýalyk. Alýaş Kasymdan 200 müň bilen bir köýnek. Adyň nedir pälwan? Pälwan Garabekden. Gurban Garabekden. Duruň, duruň gitmäň, atlanyň ýa. Kimiň ýanyna sen? Ha? Islam nirden? Islam Mürzebekden. Pälwan ýa. Otur söýüldüsin. Daşlykdan Çary Gurbanyň ýanyna. Alýaş aga, haýsy pälwan ýeňiş gazandy? Haýtmyratmy? Bolupdyr. Aýtma, näme gelýär? Otursyn ha, final bolup çykandan soň otur şo ýerde hadi. Gullukdaş Toýuljandan iki sany köýnek bilen bir sany ýag baýrak. Zahwatmy? Ha, demiň alsyn. Dört sany oglan bar, şular ýykylşyn. Durdy şular. Näme içjek? Boldy sökme. Boldy, boldy. Durdy şular. Durdy şu dene ýok içeri. Öjek. Ýokdy. Ýok, häzir şu garmanhana boldy. Aman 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 aman. Sen kim adyň? Guwanç Garabekden agasy Jumamyratdan 500 müň at Durdyş talap etdi. Durdyş, Mürzebekden Durdyş. Durdyş çyk orta. Durdyş barmy özi? Boldy. Hadi ýazyberin Durdyş. Boldy. Demiň al 5000. Guwanç. Dem alman tutjak diýseň, ýanyňa syra çykardy. Demiň al. De. Näme? Öwlüýaglyň daýysy Ýalkapdan 500 müň toýa goşant mana. Ha, mende durýar. Ýazyň. Ony ýazyň, o depdere ýazyň. Boldy. Berdimyrat pälwan finala çykdy. Görüşdäýiň babajan. Erkin görüş. Bärlere näme orta çykmaly pälwanlar kömek kömege kim kim barda Myrat aga aýdyň men. Han pälwan Soň kim? Adam Islam. Islam näme bermeli? 20 manatmy? Bir minut dursaňyzlar häzir bir ortany boşadyň-a başga-da adam bar-a sizlerden başga-da. Durdy şula Gonç, çykyň orta. Näme, ýazgyny Daş, ýalkapdan 500 müň. Babajan çynmy? Azat. Kim şu? Haýtmyrat pälwan ýeňiş gazandy Ýuliýanyň klasdaşlarynyň içinde. Beriň serpaý, mal şonuň. Mana şu ýerde mal özem özleri aýratyn akdyrdy. Beriň. Haýtmyrat Durdy çyksyn orta. Gurbanmy? Gurban pälwan ýeňiş gazandy. Gurbanyň baýragyny görüň. Ýandaky Çary. Bar garaň oglanlar gaýrat edip wagyrdy wugurdy nazadyň gidaňa çagalar sizlere näme baraý utanaňyzam ýok gaçaý Aý bir nebrem adam aý Baýram aga gapdaňyzda bu näme edip otyr näme gerek saňa bu ýerde toba etdim aý. Aý hanym tabak alyn pälwanlar orta çykmaň indi. Abdulmutalip. Guwanç bile durdy çykdy indi kim çanak goý. Jumamyrat agasyndan 500 müň manat. Hany Garabekden Azat pälwan gelin tekşere. Şoň adyna näme goýaly? Narman Babajany da goýup ýa ikisini bile tutdurar. Dogry gel. Han Babajan bilen näme gelsin Azat. Saýatdan Babajan. Babajan pälwan Saýatdan, Azat pälwan Garabekden geliň hany. Her aýsyna bir tabak goýjak şulaň. At sen sakla. 500 müň. Aý. Han Erkin bilen näme çykyň orta, Berdimyrat. Tapar, goý diýseň goýar. Babajan al birini. Çanaklar alyň-a Babajan. Han Saýatdan Babajan pälwan aldy baýragy 500 müň şum. Durdy bilen ol oglan näçe? Babajan aldy. Açyk görsene şimdi. Hoş hoş hazır gysdanmam han. Babajanyň ýanyna pälwan çykma. Häzir 500 müň diýip aýtdym häzir. Men aýdym goşulyp. Üstüne mi? Durdyşyň baýragy näme? Görüň hany. Bagyş, daş barlanyň ýanyna bar. A Durdyş bilen Guwanjyň kim? Görüň. Durdyş. Özüň gel ana Durdyş. A nowada berip bersem alyp gider onsoň saňa bermez. Märäk bolsun. Han çykjak dämi ol taba, han Garabekden, nämeden, Saýatdan, Gyzlaýak, Mürzebegden. 500 müň pul döwlet taýdan. Babajanyň ýany Guwançmy? Aý, aý aýtdylar az Guwanç diýip. Nazar. Nazar, Nazar. Bäri gel ikiňe. Bäri gel ikiňe. Nazar aldy. Elle şuna bäri gel. Bäri gel aldy. Kim? Haý, pälwan-a ol. Öz ýanakla tapawudy ýok. Sen kimi? Nazaryň ýanyna çykan oglan. Kuwat Hatapdan. Dogry. Miraplaryň biri ysgyladyň ysgylatjaýyň ýanyna barmaly. Kimem mirap bolsa. O daýzalar zat almalydy. Bäri garaý pälwanlar, eliňizi goýbermeseňiz daraý. Bir ne moda boldumy el goýberme. Arslan Seýitmyratdan 500 müň toýa goşan. Kim? Alişa, siz barýaňmy şolara? Şonky. Çykdy, çykdy. Gurban ýeňiş gazandymy? Gurban pälwan gel. Ne beş? Ay gündüzden oldu 500 müň pul bolsa bolupdyr. Goýaly. Ýoldaş goýuň. Ya bir san. Döwlet taýdan ýene-de 500 müň pul. Öküzi getiriň. Erkin pälwan ýeňiş gazandy. Berekella! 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 Ýanyna Guwanç. Bayram abi, dersin diýip aýtdy. Şu ýerde Azat Garabetli ogly bar. Mal barmy? Näme? Öyle ta. Bir mal taýýarlan şulardan görüşürüz. Ýörite Aşgabatdan gelip Bazar. Çanak al, çanak alyp ber. Garabekden Azat pälwan. Hey, hey, aýryň alor. Towe. Garabekden Azat pälwan aldy. Bir mal baýragy bar Babiş Şeýmerdandan. Ýanyna Talawan. Haýsy? Mal alan Azat. Azat pälwanyň ýanyna talaban. Ana Ýusup bilen Jumagyl aga öküzi getiriň. Wideoçy taýýar bol şolary almana. Oglanlar baýrak köp-ow näme şu näme basyşy otyňyz çykyp çykyp tutubermeli-ow. Azadyň ýanyna pälwan çyk çykmasaň baýragyny berjek. Her Annageldi diýen biri bolmaly göreş tutup görmeli men şoňa. Annageldi pälwan diýip. Ýokmy ýa? Ha? Ýok, baýragyny Ýok, ýok. Ýok. Ahmetjan goýbersen. Ahmetmi? Mürzebegdenmi? Mürzebeg daýhan birleşiginiň Amyderýa çozganyndan Ahmet. Azat çyk orta, Ahmet çyk orta. Aýan kän uruş etjek bolsa çykaryp bolaýar. Indi uruşdyrman garaň ana. Oh. Çyksyn çyksyn. Ýok. Ana ýaň Ahmet kim? Ahmet. Näme? Döwlet daýy. Hany goýuň indi özüňiz maslahatlaşyp goýuň. Mesele da men gygyryp durýan. Mal öküzi getiren ýok görme şu öküzi getiriň aýyrt ortadan aýtsana bolýar. Jumala aýak ýola. Ahmet çyk orta. Alýoş. Alýoş. Allah nazar için aldırma için aldırma. Hany Ahmet Üýläli Ahmet hanynda? Ya gowur aýtdyrdylar maňa. Bar bar şu. Näme? Hany çanaklar alsynlar ony gelin. Şylky çanagyň her aýsynyň 250 müň baýragy bar biri Pirli Serdardan birem Hoşgeldi ýegeninden. Atlaryňyzy ýazdyryň. Hatapdan kim ady? Kuwat. Han Kuwatly, ha bir munt gystanma Kuwat şu ýerde. Han Azadyň ýanyna Ahmet diýdiler gelmediler hal. Kim? Ha, dur tek ýazdyralar. Şükür bile kim? Şükür. Ýok, hadi ýazdyr. Sen şu ikiň elleşdiňmi? Ýa elleşen. Elleşen. Sekizinji klas oglan olaý, näme gelýäňiz? Ullakan ullakana. Ýene bir gezek Ahmediň adyny aýtýan, tutýam tutma öýlýäň, hany gel. Ha gel otyma. Kakajan gyzlaýakdan. Şükürňen Kakajan. Hany Kim bile kim? Kuwat bilen kim? Boldy. Ady kim şoň ýoldaş? Guwançmy? Guwanç pälwan ýeňiş gazanjy. O näme? 500 müň. Jalbar ýyrtym ýyrtym eder. Paşalay. Ana. Ýok, kader koymak. Aý, täze alara. Bular näme ortadakylar? Kim getirdi olary? Kim getirdi sizleri? Şakardadan aý. Ha. Baryp şuny çaryň, oglum çagyryp tutdur şuny. Çykyň-da ýaňkyňy alyp ýanyňa. Ha, Şükür aga ýyksa siz bu gaýtadan baýrak goýaň. Ha? Ikisem ýykdy. Boldy. Baýraklary. Ha? Şükür ýykdy. Elini. Ha, şükür, dur şükür. 50 manat Garabekden Serdaryň hamma. Kutly bolsun. Ha, bir mun. Han öküz getirdilermi? Çagalar ortada aýlanmaň. Boldy boldy goý goý. Kimiň adyndan kime? Aha. Ýaka çäkmen bolmasa peýdasy näme oň? Höweslendirersiň. Uram onu. Goý boldy boldy goý. Ber aran goý bir çanak ýoldaş. Nerhi näme diýdiň? Nepes Babaýewden bir geýimlik mata bilen. Ha? Kim ýykdy? Kim şoň ady? Ahmet Pälwan ýeňiş gazandy. Babaýew Nepesden bir geýimlik mata. Aý ýaňy tutdum-a bärki oglan, aý bärki oglan. Tutduň-a sen, tutmadyk, tutsun-da tutmadyk. Atlaryňyzy ýazdyryň, geliň. Alo. Erkin Baýramgül. Wideo düşüriň. Çagalar sizler şu arada Bäri garaň, häzir bar-a, ýaşuly mehman, pälwanlar sylag boljak diýdi. Myrat agany çagyralamy? Myrat mollym! Alo. Hawa. Myrat mollym çagyr. Näme? Ha, oý diýen kim eşitdi sen? Çagalar, kowsaňyzlar-a şu ýerde. Evet, Babiş. Ýok indi. Gidiň indi. Gidiň indi gyra gidiň gyra gyra gyra. Ýyk ýok berip otyrlar ony. Berdim ony Begim pälwana. Aýyryň indi bulary. Näme geldi? Aý tutar aý Allah kulyň akdy. O o pola şatlady tutsun. Sizlerem kelläni agyrtmaň gyradan goşup. Gurban aga, Gurban aga. Myrat mugallym geliň-a Myrat mugallym. Aý ýaňy aýtdym men nobat saňa alyp gel şony diýip. Myrat mollym gelinçä iki sany çanak goýuň-a bir normal normalny saklamaly ortany saklamaly. Diýen sagat üç bolup dördi işledi. Pullaram çyzylmadyk bolsa çyzylmadyk bolsa aýdyň. Ya goýlan olar. Ikä bölüp goýaly. Iki çanak Erkin pälwandan 500 müň, ýene 50 manatdan her çanagyň baýragy. Çykyň orta. Aý, öňden etmeseňizler aý. Çanak aldyň Melleş. Boldy, boldy, elleşdiler. Bäri garaň-aý, soňam bir gezek, ýarym gezek tutanlar bir azrak duruň-a, başga oglanlaram tutmaly ylgap gelýäňiz bäri. Dawaý, çap. Bäri garaň, size 5 munt ynçlar tutduralda, dynalda, soň şakyr-şukur edersiz. Hany çykyň-aý orta, çykyň, çalt, çalt. Nobat kowsaňa bulara näme bar? Mana öyle şu kesekli urmaly bir sanyny. Pata alaly soň. Eýleýän boldumy? Boldy gel bäri. Şul oglan ýykdy. Kim bu? Yhlas näme baýragy? Ýok, dymda garjyşdyrmadan. Yhlas ýazylan. Ýerleniyor. Indi tutduk. Hoş, hoş, hoş. Hadi, gaýdyn mı? Ýazmyşam Sakardan Aman Pälwanyň adyndan bir mal. Sakardan Aman Pälwanyň adyndan bir mal toýa goşun. Düşürip goý. Zapasda goý. Çal. Boldy boldy. Çagalar hey, bäri garaň, öw. Bir munt şurada da pata aljak bir. Müşahede etmän gidiň indi soň gelersiňiz. Turuň, turuň, turuň. Turadyr şuradan pata aljak ýaşululardan. Çykyň. Tur yzrak. Ey iyine gitjek. Boldy. Gel bäri pälwan, baýragyňy al. Kim bular? Näme bulaňky? Geldimyrat agany alyp geliň. Indi kim? Boluň aý, baş pälwan ýaly aýlanyp bermedi. Ýykylyş. Ýa moda boldumy soňky döwür ortada aýlanmak. Myşdym ýan agam ortada aýlanyp gowerýär. Bäri garaý şu ýerde häzir pata aljak gidiň diýdim eý bir binamys. Ne? Boldumy? Görüň hany, näç? 250. Bir geple. Hormatly adamlar, mine häzir Myrat inim toý oňat göresem gyzyp otyr. Mana ýaşuly palwanlara serpaýlap bir pata alaly diýişdik. Mana obamyzda oňat göreşen adam häzir 92 ýaşyndaky Geldimyrat agany getirip otyrlar. Neme palwanlar bilen neme Garabek Myrat aga Aman aga bilen atdaş neme bäri düşaňsyzlar men Hemen hemen düşün aman düşün ýere düşün göre ýaşuly näme bir düş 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 ha. Hany Gurban Rüstem Rüstem aga düş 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 neme haý bor düş neme Gurban düş düş özüm düşer men özüm serpaýlaýan hemen Rüstem agany alyp gelin Bir mün, bir mün, bir mün. Bir mün häzir hemmeden berjek häzir. Häzir gutlajam bir aý gepläýin bir az. Onu berjek hemmesi. Bäşim palwan Gyzylaýakdan gel senem. Bäşim palwan. Ay, Hişare. Rüstem palwan. Şaýmerdan aga, Şaýmerdan. Gaýyp aga, Gaýyp palwan. Ana hormatly adamlar Hany osra Gurban Hany Rüstem aga Gaýyp palwan Gel Garabekir Jeýhun palwan Köne palwan geliň hemmäňiz geliň bäri Palwanlar Rüstem aga gel Bäşim palwan Gyzylaýakdan Şaýmerdan aga kim, kim göreşsin bolsa gelip orta geliň. Ine hormatly adamlar, şu ýerde duran palwanlar, a, obamyzyň, etrabymyzyň, welaýatymyzyň, Türkmenistanyň abraýyny goran adamlar. Baýram gel, Baýram. Ha, şular uly abraýa eýe bolan Türkmenistanyň tuguny ýokary galdyran oglanlar hemmesi öňki palwanlar, garry palwanlar, ýaşam bar içinde. Şulara hormat edip, ha ýaşuly palwanymyz, ha Geldimyrat agamyzdan bir pata alalyň. 92 ýaşyndaky palwan özem ýykan wagty ökjesini ýarýardy şul adam. Ýykan wagty. Geldimyrat aga bir özüňiz pata berseňiz, gaýrat edip. Garyndaşlar mana Hudaýa şükür şu gün ketde toý bolup dur, ketde görüş gidip dur. Şu göreşde abraý alyp gazanmagyňyzy haýyş etýän. Mana menem şunlar ýanak toýda göreş tutup gördüm, şu abraý aldym. Sizlerem şolar ýanak pälwan bolup çykmagyňyzy arzuw etýän. Göreş berekella garyndaşlar, göreşli toý, oňat toý. Şular ýanak toýda abraý almagyňyzy haýyş etýän. Ýaşlardan pata uzak ömür, giň göwrümli pata da berin. Pata berin, pata berin. Pata berin, pata berin. Ana ýaşlar erteňňiz gelip abraýyňyz artyp agyl deňiz bir bolup janyňyz sag bolsun. Aý berekella, aý berekella. Don ýapyň ýyldyz adamy. Hany Bana Geldimyrat aga sag bol, ha ömrüň uzak bolsun. 100 ýaşdan geçim serpaý iýip otur. Bana palwanymyz mana şul düýe palwan diýet, Allaberdi palwan, Ärnazar palwan. Ha Jummagara palwan, Myrat palwan, Ahmet palwan, Şaýmerdan palwan. Ol näme ady? Babajanmy? Merdan palwan, Aman palwan, Aman agamyz, Bäşim palwan, Gaýyp palwan, bu bökeni kim? Jeýhun palwan, Gurban palwan. Ha. Bayram, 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 bayramdır. Ha? Ha Rüstem ağa, Rüstem ağa, ver Rüstem, han Rüstem palwan. Nirde? Ha ben köylek veririm. Arı kurbana ver koyun var. Berer ha, helal. Bilet ağımda ağımda. Hani nime, hani bir paylamız märek olsun. Hey, Ha, benim aydım yavrum. Hayır Kur'an'ın adına pata ver. Benim aydan mı? senin ay Türkmen'e seni ulakan bu. Muradat, mahsudat, irilerde şefaat olsun, tüyler hümmet olsun. Murat, inimden toyu kutlu märek olsun. Öyle inimden, ola inimden murat. Ola, öğren on halkasını bir ay yarım ay boldu ya, onu ayttım ha. Yöne son toyu kutlu märek olsun. Şu kendilerine, kendilerine olsun olsun. Hem ben var şunun var şu artık boldu. Artık oldu artık yol gelin torun oturmak hem ben mecburiyetim boldu ben. O gün bereket. Bilerek mi? Bilerek ha bilerek. Bilerek. Aman ağa, sen bir pata veren. Gelin lan. Sen bir pata. Kamera düşüyor giyip dur. Murat dogan toýlar utlu bolsun, märek bolsun. Geliniň aýagy düşümli bolsun. Geljek ýyl ýyly etmän oguldyr, gyzdyr, ogul akdykdyr. Bir pälwan ogul akdyk bersin sana. Allajan. Şo günlere ýetip oýnap gülüşmek miýesser etsin. Toýlar utlu bolsun. Hani nime yine Cibulyadan, Deryadan böwüsip gelen ha dostumuz Ahmet Palwan senin bir oňat arzuw et. Murat nena. Murat toýuň gutly bolsun. Geliniň aýagy düşsün. Ýaşlar bagtly bolsun. Akdyklygyňy, çowluklygyňy guwanyp ýaşamak nesip etsin. Gazananyň gowy günlere ýarasyn. Berekella. Indi neme Garabekde gelen myhmanymyz Murat agam aýdy. Jummaga gel, jummada kimi köp görüşdik. Salam aleyküm hormatly adamlar. Şu gün hawa Atamyrat Kerki etrabynda uly topragynda ullakan toý ullakan dabara. Olam näme Myrat aga, hawa toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun Allajan tatly, ylymly, bilimli bolup bir ýurdy dolandyrýan ýaşlar bolsun. Şo ýaşlara-da bizler guwanyp ýaşamak miýesser etsin. Hawa Allajan Hudaý hawa ýyl ýetmän Oguldyr gyz näme eçilip berse şo toýlardan oturmak miýesser etsin. Ýaşlar bagtly bolsun. Bagtyna ýene bir gezek guwanyn hemmäň. Gutly bolsun toýlar. Berekella, berekella. Indiki Myrat senem boldumy? Hany o Şaýmerdan senem Şaýmerdanyň gutlaryny Bagtyýaryň gutladyr. Murat toyu märek olsun. Allah'ın kendini ayağı düşürdü olsun. Bana toyu toy dikelim. Hany Bagtyýar agamyza söz bereli Bagtyýar senem görgüňdäkini sanalyň. Salam aleýkum gadyrly myhmanlar. Şu gün Myrat doganymyzyň öňünde uly baýram, uly toý. Mana öýle ogly inimizi öýlendirip gelin alyp otyr. Allajanym bulara uzak ömür bersin, jan saglyk bersin. Türkmen halkymyza gerekli maşgalalaryň biri bolup ýetişsin. Aktyk çoluk görüp otyr doganym. Aktyk çolugyňam palwan ýigit dursun. Mana şuň toýuňda näçe ussatlarymyz otyr öňümizde. Ussatlarymyň jany sag bolsun. Kerim agamyz aýdypdyrda. Diýdiler dünýede nämedir gyt zat. Üç gezek diýdiler ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsada ussat diýdiler, çyn şägirt ondanam gyt zat diýdiler. Öwrenip ilkinji harpy diýdiler, göteriler şägirdiň galpy diýdiler. Galp şägirtden boluň huşkär diýdiler, Emerdi emjegiňi dişlär diýdiler. Ussatlar sag boluň şägirtleriňiz galp bolmasyn, hakyky şägirtler bolsun. Şunuň ýaly göreş toýlarda göreş tutup baglançylar at abraýlaryňyzy ussatlar ýokary göterip dureliň şägirtleriňiz hem sag bolsun ussatlara sizede iki gezek tagzym sizlerem sag boluňlar. Öýläguljan ömrüň uzak bolsun toýuň mübärek bolsun. Ýene-de diýdiler ulamy kiçä, Ýalbarmak bolar ikisi atadyr, göler, bäri görüň ýigitler. Diýdiler iki merde ýalbarmak bolar, diýdiler ata hem enedir olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler ahy. Kim şolara etse tagzym diýdiler, işi rowaç ýaşy uzyn diýdiler. Ata-enemizi sylalyň, şolara tagzym edeliň, şolara tagzym edip şu günleri ýetiren bizler. Myratjan. Oglanlaňam bizlerem atamyň tagzym şunýan toý tomaşa berip durlar ýaşulamyzyň ömri uzak bolsun. Sag boluň şu wagt toýlar toý ulaşdy. Çykyň gyra. Hany berekella hemme serpaýlaryňyz mübärek bolsun. Sag boluň. Brada, obaň okuwçy oglanlar üçin. Brada, Şama, hada bir mal goý diýen, näme diýdi? Owa, birine, owa, gördüňmi? Hoş, hoş oldu bu. Pakistan'dan. Ha? Ha? Hoş, hoş. Mana, mana. Bäri garaň. Ha? Aý, tapa, diýer, aý, näme bolsa. Bäri garaň. Häzir Myrat mom, haýyş mekdebiň okuwçy oglanlar üçin 10 sany. Yzyndan eder. Hany, 11-nji orta mekdebiň okuwçy oglanlar üçin. 10-njy, 11-nji klas oglanlar mekdebiň Han on birinji orta mekdebiň onunjy, on birinji klas okuwçylary geliň şu ýere on sanaňyz. On sanaňyz geliň, on sanaňyz. Onunjy, on birinji klas on sanaňyz geliň diýdim. Bäri garaý, gidäňä gyraragaý bir. Aý, Kerki etrabynyň on birinji orta mekdebi diýdim-eý. Gyzlaýak ýa ýene bir ýer Saýat Sakar diýmek Kerki etrabynyň on birinji orta mekdebi. Geliň. Geliň indi tutjaňyz. Geliň-a, hany ýangynlar göreş tutdur diýeňiz. Geliň-ow. Onunjy, on birinji klas oglanlar geliň. Kerkidi on birinji orta mekdep diýip aýdyp otyr. Ýokmy? Saýlap tutuň üçiňem, saýlap tutuň. Babiş, öz ýany oglanlar tutdum. Dokuzunjy klaslar diýip otyr, dokuzunjy klaslar oglanlar. Hany okuwçy oglan barsyn okuwçy oglan. Sen okuwçy. Adyny ýazdyryp oturma eý. Babiş. Babiş. Adyny ýazdyrma bir köýnek al-da git. Mä. Bar. Ýene kim? Göreş gerek dara. Ýa kim menden ýazdyrjakdym men muny. Aý. Utanaňyz aý bir. Bäri garaň aý. Çykyň ortadan. Tutuş. Çykaryň ortadan galyň, çykaryň. Tutduryň, tutduryň. Aý, bar gitsene şäherden, aý, ýürege düşme. Git. Gel gel be. Goşaklar, gidäý şäherden, aý, ýürege düşmeseňizler, ýaňy aýtdym. Hana. Indi çykarmaň orta, haýyş. Gidiň al bir çagalar, gidiň al bir toý edende toý baranda. Näme çykarlar ortada aýlanyşyp? Bayrak. Bayrak. Hayır lan. Endi getirmäň, getirmäň çaga. Indi soň ahyr uğraşdy. Bak. Ana Şaman Pahyň adyna 1 milyon bayrak gel. Şaman Pahyň adyna 1 milyon. Belleyin, belleyin. Çıkarın diye çaydan tutacaklar hiç çaydan. Akış, bu, yine. Hatta tırnak çıkarlar, şaman benim. Sorma. Alev. Öv. Hayır, taklara çağıranım. Gayret edin, getirme. Baktık, baktık. Ali sağ. Oldu. Oldu boldu. Şol yıktı yıktı. Yoldaş. Yıktı ver. Ver ne olsun. Arama. Yoldaş. Yoldaş. Ay ay sen emri. Ayva, avara. Devlere. Ayrımın dışarı çağılar. Ayrımın de. Şöyle de. Hayır, sana çağırlar ortadan ayrımını tutturacaklar. Tutturacaklar, çıkın ortadan. Çıkın davay. Çıkayım ben. Yürü, çıkın. Oğlum oldun, aktım oldun, var o anrattı tuttursanız öğrendim. Maviş, şu çağalar idrak etsene. Videoňa men aldyň şuny. Ýa aldyň şuny. Gör haýsy şuny. Näme? Aýran bäri. Gelýän. Çanagyň orta çanak. Orta çanak pälwanlar. İkisi çanak. Uly pälwanlar üçin, uly pälwanlar üçin. Üç anten tarelka. Orta çanak, orta ahirler, orta çanak. Çantayla Azada verdim. Azad'ın yanına Kıvanç. Çantayla. Birinci Turkish Pervan aldı. Mürrelerden. Şimdi Kaviş. Kaviş. Kızla ayaktan alıyor. Şaman, şunu halkı bayramı. Dar ara beýlere. Ay, bir çagalar kuwama bolýa bir haýrat. Diýendir ortan. Ara tanýan Yürü çıktım kaymara kaçıp. Ay, öyle diwan Erhan abi, dur dişinin yanına. Azat. Tutup otur al, tutup otur. Alıyoruz. Alıyoruz. Ki para Talep et, talep koyayım. Çok talep et tutardın da mükemmel nerede tutma. Ta bakalım, ne mükemmel Çalışma dünşalar Azat bilen dur dişliydin. Diyen alıyorsunun kurva kıvanç mı kıvanç dedim. Çıkın var çıkın. Olmuyor. Aa, yanılıyor, olmuyor. Tuttuk ver, tut. Alıyorsa. Hayır kara. Orta hayır. Ta bakalım da yardım etti. Yani üç tane oturdu. Ana. Hayır kara. Bor bor. Hemen Bile tutun tutun. Onu tutacağım talep et. Tamam yaptılar her ayın ayrısın çana bak. Ya bu bilmiyorum. Tuttum. Hayır sizlerden böyle hayır kara. Hayır kara. Karı parlanlar için. Allah kurtarlarına ters parlan orta çıkın. Allah kurtarlarına ters parlan. Ol. Gelin, gelin. Bakından hayır bakından. Gel boyu ver ya eline. Kral kaçsana. Her aýsynda da bir Tüýleri tüýleri. Batma batma batma. Batma. Meni meni. Çykar meni, çykar. Gelme lan. Ne kadar ne kadar. Pervara iyi doldun 500 bin pul koydu şu. 50 manat oldu pervane. Manat. Bekifler bu 50 yazdırsın hey. Sana sana. Şol kızlarını yazdırsın da. Çağır. Elim koyuyorum pervan. Sonra çağırma. Değil mi? Takır takır. Yok şu. Yok men yıkarım diyorum. 5 milyon koymayın 5 milyon koydum. Hoca, biraz koy. Tamam. Elim bana koydum ha. Yanına. Yok saydın sözünü. Nazar pervanın yanına. Pervan gelin. Çıkma. Doğru. Nazar çık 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 Nazar yanına. Bakın. Mırdebek ben Murat. Ay. Açamada adamı 5 milyon. Bu şakatıdan bıktım men deyip dava etti. Tutacak gün gurur hem yok. Gurur hem yok. Sen yol atmayadın. Toyuna Söz çarpılır. verin şimdi. Kana gel. Durun. Kolon yok. Nereden görüştün ya? Han götle oturdular. Ben dostu kim kılattı? Çıktılar kefil, köprünün adıyla bir yürüdü. Ürün tartma tanrı, gitti değil mi? Baba canı sayattan doğru mu? Murat gel seni Mırdebek'ten doğru mu? Allah aşkına para koyunu öldük diyor. Ben şunun bayrağı başına. Tamam gelmedi. Tamam. Hayran attı. Hey, gider içeriden hey. Kim tutacak deyip seni? Çık. Ver yalanı. Yok yok, çam tender. Çam tender olmaz. Gelmedi artık. Emin Perver, orta çık Emin. Emin. Kimden 500 lira? Cumhurbaşkanı'ndan 500 lira. Alıyoruz. Alıyoruz. Yer verdi, karar etti. Eminim yani. Öyle öyle var ha. Öyle öyle. Öyle var ha. Öyle ola. Öyle ola. Sen tutan ne var? Öyle ola. Apa, olmadı. Çok Ferharan, eminim ya. Eminin yanına başka yerden çıkça olan var mı? Eminin yanına. Ha yok o da gitsin ay. Şaman tutacak mı eminini? Aydın alsalar. Her yok o da gidecek. Sılan bir yerini alıp görün. Muhammed'in Serdar'ın da tutsana. Allah yerini. Bir Muhammed'in Serdar'ın da tutsana. Gidin ey. Kıra kıra. Hanım bir para bekliyor. Götür. Götür götür. Gidin. Tamam baba ne yok. Yarısını var. Çındaşlıktan. Çağrı. Bir karıklık yaptılar. Görüştük, görüştük. Var ya var. Fişler mi Deşlomanı ayrım söylüyorum. Bir, bir tane akıllı bu sayede şöyle. Fişe gider. Fiş, fiş, düşünmüyorum ya. Kaçın taraf. 97 39 maşin ayırmalı. 97 39 maşin ayırım. Bir ziyan ettir. Bitti. Babacan, babacan, bayram vurmanı. Vallahi ben pervane bayram var. Benim pervane bayram var. Dayı dayı duyma lan. Bayram var. Osman defter mi? Kulluk öyle kulluktaşı babacanlar 500 koşun. Berdim berdim bilmem kimini. Bäri garaňda. Iki çanak gara oglanlar, iki çanak pullar üçin goýulýar. Baýraklaryny aýdalyk Garabek oglanlar tutmady oglanlar barka tutuň geliň. Soň tutmadym diýmäň Garabekli oglanlar gelen bolsaňyz. 100 manatdan 100 manat. Bäri birinji çanak Gurban bilen kimmi? Garabek. Kim? Bir Alýaş Garabekden 500 manat bilen Nabor kimmişin? Döwran goňşusyndan Röşen Ýüzün Hatapdan ikinji çanak Gurban Garabek Mürzebeg Atamyrat baýragy 500 müň kimden çalan? Aslan Mätiden. Nabor birinji goýuldy. Indiki tapgyr iki çanaga saýat uly oglanlar taýýarlyk görüň häzir at näme orta goşandan çanak goýjak. Len çatkadan kim bolsa gelsin şöyle bir len çatkadan bir oglan. Gel otur. Ver gara Şükür abi çaga geldi. Çaga geldi. Oğlum ne Len çatkadan değil şu. Aýdan, Saýat kolhoz. Saýat birinji mi? Murada, Murada. Murada, Karabek, Murada. Açyk Murat. Ýaňky toý Saýat zawodda birinde hormatly adamlar, bir minut duraý şurada. Gurban aga, bir bildiriş aýtjak dur. Geplemän durun da bir minut. Hormatly adamlar, Saýatda, Saýat zawodda birinji oktýabrda göreşli toýa çagyrylýaňyz hemmäňizem. Günertan. Edil şular ýaly günertan başlanýar. Saýat zawodda, Saýat zawodda. Boldumy? Hadi. Kim ýykdy? Bagyş. Kim ýykdy? Aldymy? Boldy. Kim tutdurdy bulary? Meýle. Meýle. Mana gara bular. Bolmasa da kötüne kurtsun girene. Bar gidiver. Tutturacak da şunu. Düşündün mü? Arasına Ber ara. Ortada bekle ulaşsa oluyor. Boldu mu? Nazar Palwan'ın bayrağını aydın. Nazar Kaldır kaldır. Gel Palwan. Tutturacak lan. Tutturacak. Bar git sen hadi. Bana millet ne? Bar git hadi. Elin koyuverme Perven. Babacan Perven. 300 lira. Boldy. Gel Alýaş, baýragyňy al. Boldy. Gel Gurban, baýragyňy al. Aý Gurban. Bäri gara babajan. Demiňi al. O ýerdäkileri hiç adam et, demiňi al azyk. Gel. Bäri garaň. Alýaş pälwan gel. Ha borçdur da. Ber gara. Babiş. Ber gara. Gyradan ylgap geldiň hem baýrak goýjakmy? Talap etdirdiň baýrak goýjakmy? Goýuň onda daway. Getir, getir, getir. Bolmasa da sokulman gyradan. Düşündiňizmi? Ana çagalar oturyň aşak. Her bir ylgap gelýäňiz onuň. Häzir özümiz ölçäp kesip otyşyňa goýjak şoňa da, tutjak şony. Babajan otur häzir. Talap etseler talap çonakda goýjak. Babajan näme emin? Ýa saýatly pälwan bolsun ha, saýatly. Indi duruň-da, ýene bir saýatly pälwan gel-a, haýsy Saýatly! Saýatlar, iki sany bar. Saýatdan, saýatdan ne oldu? Gel Saýatdan barmy pälwan? Otur şurada. Bana kurban var. Saýatdan yok mu efendim? Saýatdan yok o zaman. Nerede iş tutsun Saýatly pälwan gelmedigi üçin aç, aç aýdyldy. Kurban bilen bir diş goýuň. Ana boldy sag bol. Ýetişmez ol. Çanak ýok. Yunus. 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 Ýa garamdy. Çagalar çykaryň size gaýrat ediň. Batyrma. Ýok, Täşli aga bilen Allahguly aga ýaňy bir kostýum ürýük diýip gygyryp otyryn, çykan ýok olam şu wagtda. Allahguly aga nirde Allahguly? Allahguly pälwan. Gar gara ýoldaş. Hak hak kel hak hak diýip goýýas, özler düşünip Nobat. Şanam baýragy Hudaýberdi Jumakdan 250 müň baýragy bar. Oýnama. Oýnama. Ýeňşiň ýanyna. Çary, çary. Ýeňiş bilen Çary. Çary sen ýaňy bäş alyp bularam tutmaly ola. Tutar, ýeňiş. Git. Ýok. Döwlet ýazan. Biri gelsene şoňa biri. Nirde Allah lan? Boldy. Çişdi. Emin pälwan ýeňiş gazandy. Taşla! Taşla! Gel bari. Gel bari, gel. Bari gel bari. Yan, palvan mı? Palvan. Yan, Umut. Şükran, obadaşlar geliň. Ben çatmalı. Ben çattım Murat. Ana dört parmak. Öýle aglaýyn kurtdaşlar, öýle aglaýyn kurtdaşlar üçin bir çanak. Öýle aglaýyn kurtdaşlar üçin kimden baýragy Döwlet aga. Jorakuldan 500 müň manat. Çary Jorakulludan. Çary Çarkulludan çok bol. Toýly. Wolna barba. Boldy. Ýandy bolan ýok. Tutmaýar. Ýok tutmaýar. Boldy. Ýeňiş baýragyny alyp git. Näçe? Ýeňişden toýa goşant. Näme familiýasy? Janik Ýeňişden 250 müň toý. Aý, ýok bolsaňa şu ýerden aý. Ýok. Karapa köýnek beriň. Bir karapa köýnek. Hayla hayla alın şunu haydi. Oldu. Toýly pälwan baýram var. Şunlar kes getiren pälwanlar. Baýrak ýanynda şükür abi arkaýyn boluň. Ýörite üçin adam bolsun şöyle. Çanak goýalım. Barabaram Kerkiniň reaktiw pälwanlary üçin Kerki etrabynyň. Şeýmerden etrabyndan bir köýnek bilen bir ýüň ýalyk. Ikinjisi näme? Muhammet gudasyndan bir köýnek bilen bir ýalyk. Kerki, Kerki, gelin Kerki etraby. Tapawudy ýok. Daşlyk bol. Bir bolsaň bol. Bir de bol gelende. Nirden? Kerki daşlykdan kim adyň? Hydyr. Hydyr Islam. Sizler Myrat geldi bilen kim? Çary neden? Daşlyk. Boldy. Gurban pälwanyň baýragyny. Döwlet daýy. Gurbany bilen berdi için. Gel gel gel. Gel gel. Atlama. Koy koy. Gözüm görmesin. Bir çanak ver. Öý eýesiniň adyndan Azat pälwan üçin tüýner. Garabekden Azat pälwan üçin. Ýana talaban. Boldy boldy. Wepaly bilen kim sen? Guwançmy? Wepaly Guwanç armany diýip çyk orta Wepaly. Özüňiz baryp düşünişip gaýdyň şolar bilen. Talap et Guwanç. Hany 100 manat goýun. Boldy. Gel baýragyňy al. Näme bulaň baýragy? Kim tutdy? Ýoldaş köýnegi ber. Aý, şunça halk bu näme edip otyrkan-a, keserlik etýäň-aý. Onda getir näme? Meýdanynda çagalar aýyňa aldan kimi beýlegen suw berip otyryn alara. Ha bir min. Donu goýsak näde şular? Emin şularla bolarmy size? Beýlegen çigit berip otyryn ne alara. Emin daşyny üşürdüm. Sen korobka köýnekler bu aňry ýörme. Gelsin gelsin Öwezbekiň ogly gel bäri. Adyny tutup aýyp Öwez Bekiň ogly diýdimi adyny bilen ýokmy? Don goýjak bolarmy? Hawa. Onda garaşyň 100 manady tapaly biriniň adyndan barman saglygy üçin. Bäri gara. Bäri gara. Aýyr, näme üçin ady otyrka belli olary? Aýyrlyň hany. Şuna, adatyň ýanyna pälwanyň gyzy baýragyny berjek diýjek. Azat! Azat ýöne pälwan ýok bolsa baýragyny berjeg-ow. Azat pälwan baýragyny alyp gel. Azat pälwan. Çagyrsana şony. Çar Kasymyň ogly Üýläguldan, Üýlägulyň klasdaşy Üýlägul madan Jangeldiň, Jangeldiden 200 müň pul baýragy. Kim ol? Islam. Näçe? Bana beriň onda şony. Indiki dana tutdurjak dana ýüregime düşme dana düşme ýüregime diýdim aý. Utanman ýüzüňe garap tutup diýip durlar. Hukka ber dana tutdurma eý şat duran oglan da tutdurmen biriňe. Jynyma düşdüm tutdurmen. Gyra çykyp durdan tutdurup otyda çar çar. Hany Özbekiň ogly. Hany ýanynda pälwanyň. 500 müň pul baýragy bar şuň. Sen babajan okuwçy ol. Garaş. Çykyň başga ýerden ok. Gurban senem okuwçy ol gel oturma. Okuwçymy senem? Ha, meýlan. Ne? Ne ýok. Haýsy biri? Indi. Aý indi haýsy birini gaýtaryp durjagyň? Gör, göreşsin, göreşsin tapawudy ýok. Hany bir ýaşrak oglan ýokmy Saýatdan, Garabekden? Ýaşragyňyz ýokmy? Pälwan bolýamy? Aý, nädin men? Mana şular depgiler geçseňiz ene şulara. O, aý, usta, hiç galdy, Garabek. Gel hadi. Gel. Gel gel. Ýama dur gel. Diňe aýtmyn, aýtşylar. Sen bol. Meýle anda ahyr çanak bilen goýartda soň reaktiwin pälwanlar tutdurarsylar başga alaç galmadymy? Çykmasalar näme etjekini orta çykan ýok at tutulybam. Ýok. Bäşim Saýatdan. Ýanyna Emin. Bäşimiň ýanyna. Ahmet aýdyp gör. Ha? Ha Jumagly bilen näme Ýusup nirde Jumagly Ýusup? Ýok, park et. Soň tutdurjak. Çykdanmy? Hadi, otur aşak. Kerweniň ýanyna pälwan tapylsyn kerweniň ýanyna. Hadi Gurban gelip otyr. Gel Gurban. Dökýär han şu gün ýaman ýalta boldy bular. Şotu. Ya garny garny helak etdi şonu. Ha, mümkin. Sargary Juma. Hany ýaňa Şu Babajan, Babajan hany şu saýatly? Çykan bäri. Hany ýaňy şuny talap edipdiňiz-ä, Mürzebegler. Haýsyň çykjak diýipdiňiz şuň ýanyna? Geliň. Polat. Ahmet, hany biri tutjak diýip talap etdirdiňiz-ä ýaňy. Ha? Hany getiriň indi. Ha bäri gelip geple, eşdilen ýok. Barmy tutjagyňyz? Armanly bolan. Boldy. Ýaňy bar-a, biziňkiler armanly diýdişdiler. O biziň obaň oglanlary. Şoňa bir goýun. Kimden? Berdiş insinden bir köýnek bilen 250 müň manat şulaň baýragy. Çykyň. Nobat. Aha. Aşakrakda uzak. Ha, ýok hele bellik goýber-de eline korobka köýnek bilen ýalyk. Bäri gara. Näme, Jummaga. Buluky pälwana garar etsin. Näme goýulýar? Uzak birine garar etsin. Ýok, ýok, ýok. Ha, gelipsin. Kerwen ýykyldy. Gurban pälwan baýram ýeri. Erkin pälwanyň baýragyny beriň. Aý Erkin ne kimdi? Bäşim bagyşlarsyňyz Bäşim pälwan. Mal. Goýun. Goýuny beriň. Ýene tapdyňyzmy? Gargara iksan. Sudýa aýdar, sudýa, sudýa. Durdyş pälwan ýeňiş gazandy. Durdyş, malyňy alyp git. Näme, Azat bilen näme goý, ö, not, çanakda. 500 müň pul baýragy bar erekin şunuň. Tut tut. Azat pälwan bilen kim sen? Alýoş. Ikisem Garaýakdan her aýsynyň baýragy 500 müň pul. Aý atlaryny oka atyr. Oka diýseňiz okaýyn. Aý ýok, biri Azat, biram Alýoş. Birinji Azat, ikinji Alýoş. Ikisem 500 müň pul baýragy bar. Çykyň-ow. Pul Babajan. Ýa Babajan. Ha video çek. Alalım alalım. Babajan bilen näme olanky? Arslan ayan, Arslan. Arslan. Babajan bilen näme? Goýmadyňyzmy näme? Alýoşyň ýanyna Garabekden Guwanç. Gel. Arslan Azat'ın yanına mı? Azat Azat vur. Çıpırı çıpırı duran. Çıpırı. Çıpırı. Babajan ýykdy. Hany Alýoşyň ýanyna pälwan tapyldymy? Alýoşyň ýanyna Guwanç. Çykyň orta kinem. Boldy boldy çyksyn. O aňrakda çyksyn. O, goýjak 10 manat bol gel. Dur, onun yanında hele kelana. Haydi. No. O aňyrda eken. Tutalýar Allah kul pälwan diýip aýdy otyn taç pälwany Allah kul pälwan diýip aýdy otyn gelen ýok orta. Azadyň ýanyna Talaban Azadyň ýanyna. Şulary Çykyň daýy ortadan. Çyk ortadan. Yıktım, kırdım. Çagalar gelmäň ýanyma. Bakarym geldi. Näme tap gel, trener tap gel. Başla. Kime? Emin bilen Durdyş orta çykyň Emin bilen Durdyş. Ey. Ver gara. Tarafta tuttur bu tarafta bu tarafta tut. Durdyş bilen Çar çar yerde boğuşma. Ýerde boguşsa bolmaýar. Azat pälwanyň ýanyna pälwan. Talaban. Boldy, ýok bolsaňyzlar hiç aýdanam tutdurjak da böl. Uly pälwanlar ýaň garaşyp duruň hemmäň ylaşyp çyzganyp gelýän. Boldy. Malades. Gördüňdämi git diýdi. Git, git. Pul gutardy. Boldy, boldy. Hany, Azat, gel baýram al. Kutlu olsun. Aý ony çynyň baýram pakdan 1 million diýip Kim? Durdyş görüşetdi diýdi näme ýazdyňyz aşlara? Bir mata bilen 250 müň manat pul. Hormatly pälwanlar, myhmanlar, yzyndan mana toý, toý bolup soň gitmeli. Naharlanyp, men görüşip duran ýok, men alyp baryn. Görüşip duranlar ortada. Bir git tut tut tut. Men tutduram. Nagt boldy. Şunuň bilen göreş ýapyk diýip yglan etsek näder? Boldy. Pälwan, serpaýyňy al pälwan. Bir, aý, 1 million ber diýdi. Jemle. Märek bolsun pälwan, Baýram. Sag boluň, ýeneki toýlarda duşaly, sag boluň hemmäňiz. Naharlanyp gidiň.